Indi bir näçe misallara seredelim. Droplar deňeşdirme uldan kiçe hatarlaň diýip bize gönükme berilipdir. Indi bu droplar deňeşdirme üçin men etmeli zadım ya maýdalawjylary deňlemeli ya da sanawjylary deňlemeli. Haýsy maňa sat bolsa şonu men özüm saýlap bilýän. Şeýle seredemde aşaky sanlar üçin iň kiçik umum kuratyny tapmak aňsat bolýar. Sebäbi görýän bolan hemmesi 12'e bölünýär. Indi bular 12'e bölünme üçin men aşaklarynyň hemmesini 12'e deňläp çykmaly. 4'ü 12 etme üçin näme etýän? 3'e köpeltmeli bolan şeýle. 3'e köpeltmeli bolan. 3'ü 12 etme üçin 4'e köpeltmeli bolan. 6'yı 12 etme üçin 2'e köpeltmeli bolan. Onu aşakdan şular köpeldilen ýagdaýynda ýazsam 12'den ýokarsyna 3'e köpeltsek 9. 12'den ýokarsyna 4'e köpeltsek 8. 12'den ýokarsyna 2'e köpeltsek 10. 12'den 7. Indi bulary men uldan kiçe hatarlap bilýän. Şu ýerden ýazan ýagdaýymda iň kiçigimiz 12'den 7. Sebäbi ýokaryna seretýärsen aşaklar deň bolansoň ýokarysyndakylar iň kiçisi iň kiçi durowum bolýar. Onda iň kiçim 12'den 7 kiçidir. Ondan soň gelýän sanym 12'den 8. 12'den 8 diýänim aslında 3'den 2 diýen sanym. O da kiçidir. 12'den 9 we 12'den 9 diýen sanym aslında 4'den 3. Ondan soň 12'den 10 gelýär. O da aslında 6'dan 5. Aşaklaryny, maýdalawjylaryny deňeşdirip, maýdalawjylaryny deňläp, droplary kiçiden ula hatarladyk. Indiki misalyma seretken, indiki misaly seredemde men üçin aşagyny deňlemekden, maýdalawjylary deňlemekden, sanawjylary deňlemek hasaňsat görünýär. Hemmesiniň bölünýän iň kiçik umum kuratysyny tapaly diýsek, näçe bolýar? Hemmesiniň bölünýän sany 20. 4'ü 20 etmek üçin näçe köpeltmeli bolýan? 5'e. 5'i 20 etmek üçin 4'e köpeltmeli bolýan. 10'a köpeltmeli bolýan. 10'a 2'e köpeltmeli bolýan. Şu ýagdaýda sanawjym 20 aşağı 35. Sanawjym 20 aşağı 4 9'un 36. Sanawjym 20 3 10'un 30. Sanawjym 20 2 17'in 34. Indi uludan kiçe hatarlajak bolsak, biz näme diýipdik? Sanawjylar deň bolan ýagdaýynda maýdalawjylaryň iň ulusy meniň iň kiçi durowum bolýar diýipdik. Onu iň ulymyz 36 san boljak bolsa, iň kiçi durowum 9'dan 5 bolmaly bolýar. 9'dan 5 kiçidir. 36'dan soň 35 gelýär. Onda bu 7'den 4. Ondan soň gelen sanymız 35'den soň 34 gelýär. Onda 34 diýenmem 17'den 10. O da kiçidir. Soňky gelen sanym 30. 3'den 2'den. Indiki seretjek misalymız bütün sanlar var. Bütün sanlar gören ýagdaýymda ilki deňeşdirjek zadym bütün sanlaryna seretmek. Eger bütün sanym deňeşdiremde biriniňki beýlekden uly bolsa, gönü şo durowum uly hasaplanýar. Onda ýerindäki drop böleklaryny deňeşdirmek geregem bolmaýar. Eger bütün sanlar deň bolsa, onda ýerindäki droplary deňeşdirýän we şo bir usul ulanýan. Esleseňiz ilki näde dogry drowa geçip aşaklaryny deňläp deňeşdirip bilersiňiz. Atrisatil rasional sanlar näde deňeşdirýäs? Atrisatil sanlar aslında deňeşdirmek öwrenipdik. Eger hemmesi atrisatil san bolanda, sifr hökmünde, san hökmünde, ýadat ýagdaýda polojitil bolan ýagdaýynda haýsy san uly bolýan bolsa, şo sany biz kiçik hasaplaýardyk. Ene bärde maýdalawjylarym deň, hemmesi 5. Sanawjylara seredip men deňeşdirýän. Sanawjylara seredemde hemmesi atrisatil -3, -7, -2 we -8. Bu sanlary adat ýagdaýda bütün san hökmünde deňeşdirenimde iň kiçisi
Iň kiçigi -8. Ondan soňky -7. Ondan uly sanym -3. Ondan uly sanymam -2'di. Onda şol düzgün berde rasyonal sanlar üçinem geçti bolýar. Sebäbi minus apolojitil ýagdaýynda 5'den 8 diýen sanym uly boljak bolsa, atrisatil ýagdaýda men iň kiçi sanym minus 5'den 8. Onda minus 5'den 8 kiçidir minus 5'den 7'den, o da kiçidir minus 5'den 3'den, o da kiçidir minus 5'den 2'den. Yani aşağı misalla seredýär. Aşağı misal biraz çylşyrymrak bolup biler. Bärde sanawjylaryň hemmesi deň. Indi men maýdalawja seredip ulyny kiçini anyklamaly bolýan. Ilki garşyk bolmaz ýaly. Muny polojitil hökmünde göz öňüne getirip hatarlaly. Polojitil bolan ýagdaýynda biz näme diýipdik rasyonal sanlary deňeşdiremizde? Sanawjylar deň bolsa, maýdalawjynyň haýsysy uly bolsa, şol kiçi hasaplanýar diýipdik. Ana polojitil bolan ýagdaýynda 5 gatnaşan 10 diýen sanym iň kiçi san bolmaly. 5 gatnaşan 9'dan, olam kiçi 5 gatnaşan 7'den, olam kiçi 5 gatnaşan 3'den bolmaly. Eger bular polojitil bolan bolsa de şu iýdigiderlik ýerine ýetjekdi. Ýöne tersine atrisatil bolan üçin şu ýerdäki goýan alamatlarym tersine öwrilýär. Onda iň uly sanym bärde minus 5 gatnaşan 11. Iň ulysy. Ondan soňky gelýänim minus 5 gatnaşan 9. Olam uludur minus 5 gatnaşan 7'den, olam uludur minus 5 gatnaşan 3'den bolýar. Rasyonal sanlar goşmak we aýyrmak. Rasyonal sanlar goşmak we aýyrmakda esas etjek zadymyz maýdalawjylaryny deňlemek. Maýdalawjylaryny deňlemezden soň diňe sanawjylaryny goşup ýa-da aýryp biz netije ýetip bilýäs. Maýdalawjymyz birinji misalymyzy ikisiniň maýdalawjysy deň. Onda biz hemmesini bir dropda ýazýas. Maýdalawjymyz 7, 2 goşmak 3 deňdir 5 gatnaşan 7. En aýyrmaga serederi maýdalawjylarymyz deň. Onda bir maýdalawjyda ýazýas bir dropda 5 aýyrmak 2 deňdir 5'ten 2'ni aýyrsa 3 9. Indi bu iň sada ýagdaýda başda droby gysgaltmak meselesinde aýdyp geçipdik. 2'sem 3'e bölünýär. Onu 3'e bölün ýagdaýymda 1, 9'u 3'e bölün ýagdaýymda 3. Demek jogap 3'ten 1. Indiki misaly seredýäs. 10'dan 3 ve 5'ten 4 var. Berde eger maýdalawjyny deňlemesem hiç zat edip bilmeýän. Şoň üçin ilki maýdalawjylary deňlemeli. Oň üçinem iň kiçik umum kuratysyny tapýan, ikisiniň bölünýän sany 10. 10 10'lugyna durýar. 5 10 etmek üçin men näme etdim? 2'ye köpeltmeli bolýan. Onu 10'dan 3 goşmak 2'ye köpelden ýagdaýymda hem aşağı hem ýokarysyny köpeltýän. 10'un munam 2'ye köpeltdik 8. Deňdir. Indi maýdalawjylar deň bir dropda ýazyp 3 goşmak 8 deňdir 11 gatnaşan 10. Indi bu jogabym sada jogap däl. Ýadyňda düşýän bolsa, bu näde dogry drop? Näde dogry drop men garşyk dropa öwürmeli bolýan. Öwürmek üçin näme etdim? Sanawjyny maýdalawja bölýärdik. Sanawjyny maýdalawja bölen ýagdaýymyzda şu ýerden böleli, bölmek 10. 11'in içinde bir gezek var. 10. Galyndyýymyz 1. Demek, bärik bitin sanymy bärik ýazýan. Maýdalawjym 10'lugyna durýar. Galyndyýymym sanawja ýazýardyk. Indiki misalymyzda 3 tane san var. Hem goşmak hem aýyrmak bile berilin. Göni hemmesinde birlikde amal ýerine ýetirmek üçin etmeli zadym hemmesiniň maýdalawjysyny deňlemek. Maýdalawjylary deňlemek üçin üçüsiniň hem iň kiçik umum kuratysyny tapmaly.
Üçüsünden bölünen sany 30. 30 10 idi. 5 idi. 10'u da bölünýär. Onda 10 ve 30 etmek üçin men näçe köpeltmeli? 2'a köpeltmeli. 5'i 30 etmek üçin 6'a köpeltmeli. 10'u 30 etmek üçin 3'e köpeltmeli. Şu aşağıdaki ýazan sanlam hem maýdalawja hem sanawja köpeltýär. Onda 10 ve köpeltmek 2 30. 10 ve köpeltmek 2 30. 14 köpeltmek 2 28. Ayırmak. 6 ve 30. 1 6 6. Koşmak. 3 10 30. 3 7 21. Dengdir. Ine seret yaz. Aşağıdaki maydalawjylarymyň hemmesi meňdeş. Onda men hemmesini bir dropda ýazyp bilen. Maydalawjym 30. 28. Ayırmak 6. Koşmak 21. Dengdir. Ine 28'den 6'yny ayırsak 22. 22 bilenem 21'i goşan ýagdaýymyzda 43 bölä. 43 gatnaşan 30. Ine bu da näde drop şeklinde. Onu garşyk dropa öwürmeli bolýar. 43 bölmek 30. 30 43'ün içinde bir gezek we 30 aýran ýagdaýymyzda 13. Demek bitin sanymyzy bärik ýazýas. Maýdalawjymyz 30, sanawjymyzda da kalın ýazýas. Demek jogabymyz 1/30'dan 13. Indi goşma aýrmaga degişli bir näçe mysal seredeliň. Birinji misalymyzda garşyk droplaryň jemi berilen. Garşyk drop bilen işlejek bolsak, ilk onu näde dropy öwürmeli bolýas. Näde dropy öwürmeň usulyny öwrenipdik. Maýdalawjymyz şu ýagdaýynda durýar. Maýdalawjyň bitin sany köpeltip sanawjyny goşýardyk. 1 5 5, 1 goşýas 6. Goşmak. 5'in özü durýar. 2 5'in 10, 3 goşýas 13. Dengdir. Maýdalawjylarymyz meňdeş. Demek bir dropda ýazyp bilen 6 goşmak 13. Dengdir. 19 gatnaşan 5. Indi 19'y 5'e bölen ýagdaýymyzda näçe bolýar? 3 bitin 5 durýar. Galyn diýmem 4 bolýar. Eger görmek isleýän bolsaňyz özüňiz bölüp görüp bilersiňiz. İkinci misalda bu gezek отрицатель ve положитель sanlar bar. İlki bilen näde dropy öwreli? Minusumyzy ýazýas. 7 2 7 14 1 goşýan 15. Goşmak 2 2 3 6 1 goşýas 7. Inni biziň etmeli zadymyz maýdalawjylary denglemek. İkisinden bölünýän sany 14. 14 etmek üçin bärini 2'a köpeltmeli, bärini 7'a köpeltmeli bolan. Onda bäri minus aşağı 14, 2'a köpeltýäs, ýokarsy 30. Goşmak aşağı 14, ýokarsyny 7'a köpeltýäs, 49. Dengdir. Maýdalawjylarym deng bolan üçin bir dropda ýazýan. Minus 30 plus 49. Enne bitin sanlarda ýadyňyza düşýän bolsa, alamatlar tapawutly bolan ýagdaýynda ulynyň alamatyny goýup, uldan kiçigini aýyrýardyk. Onu ulyň alamaty plus ýazmak hukmanel 49'dan 30'y aýyran ýagdaýymyzda 19 galy, aşagda da 14. Bu näde dogry drop? Garşyk dropy öwren ýagdaýymyzda 1/14'den 5 bolýar. Indiki misalymyza seredel ýene şo usuly ulanýas. Ilkine dogry dropy geçýäs 5, 1 5 5 6. Goşmak aşagynda 10, 3 10 30, goşýas 3 33. Goşmagam 4'den 3. Dengdir. Indi 5'in 10'un we 4'ün bölünýän inkiçi sany, inkiçi umum kıratmasy 20. 5'i 20 etmek üçin 4'e köpeltýäs. 10'u 20 etmek üçin 2'a köpeltýäs. 4'ü 20 etmek üçin 5'e köpeltýäs. Demek 20'den 4 5'in 20, 4 6 24. Goşmak 2 5 2 10'un 20, 2 33'ün 66. Goşmak 4 5'in 20, 3 5'in 15. Onu drop'um 20, ýokarsynda 24, goşmak 66, goşmak 15. Dengdir. 24'den 66'yny goşsak 90,
15'em goşýas 105. Gatnaşan 20. Indi bärde birinji edip biljek zatym ikisini 5'e gysgaltmak. Sebäbi soň nädor duropdan garşyk duroby örmek has ansat böyle. İkisini 5'e gysgaldan ýagdaýynda 5'e bölen ýagdaýymda 20'ni 5'e bölsem 4. 20'ni 5'e bölsem 4. 105'i 5'e bölsem 21. Indi muny garşyk duroby örmek üçin 21 4'e böläýmeli. 5 gezek 5 bitin 4'ten 1 çykýar jogap. Indiki misalym ayırmak. Aşaklary meňdeşdel, demek aşaklaryny ilki deňlemeli bolýan. İkisine bölünýän sana 30, demek muny 6 bärinem 5'e köpeltmeli bolýan. 30'dan 6 ayırmak 30'dan 5 bolýar. 30'dan 6 ayırmak 5'ten jogap 30'dan 1 çykýar.